Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky müşterileriň dürli halkara hyzmatlary arkaly nagd däl tölegleri amala aşyrmak mümkinçiligini towtatdy diýip Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri habar berýär. 20 fevralda bu neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp, bularyň hataryna Apple, PayPal, Kiwi, WebMoney we Yandex Money ýaly nagd däl töleg hyzmatlarynyň girýändigini aýtdy. Bank kartlarında yeterlik mukdarda pul serişdesinin bardygyna garamazdan müşteriler Apple kompaniýasynyň hyzmatlary arkaly satyn almak ýa-da tölegleri giňeltmek synanşyklarynyň red edilýändigini aýdýarlar. Olar mundan öň ähli hyzmatlaryň bökdünçsiz işländigini hem belliýärler diýip neşir bu çäklendirmäniň fevralyň başyndan bäri dowam edýändigini we bu barada türkmen banklarynda aýdyň bir zadyň aýdylmaýandygyny ýazýar. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylary hem tasdikladylar. Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň resmileri häzirki wagt reformalaryň geçirilýändigini aýdyp, munyň wagtlaýyn çäredigini we nagd däl töleg hyzmatlarynyň gysga wagtda gaýtadan ýoly goýuljakdygyny aýdýarlar. Türkmenistan'da geçen yıl 2017 yılda Dünya Banklarının köpüsü bilen gepleşikler geçirdik. Türkmenistan'ın bank sistemasına 2018-2024 yıllar aralığında ulu reformalar geçirilecek. Yani bir ýagdaýlarym ruwatlaryň şäher şart düzöler diýip telefon jogap berýärler. Ondan edilýär şol hasaplaş bolýarlygyny ýa bolmaýarlygy hakynda men öz şo kartları ullanýan tanışlarymyň ikramyna jaň etdim. Olaram şol hereketiň häzirlikde togtadylygyny daşary ýurtlary nagd däl tölegi çöläp bolmaýanlyklaryny aýtdylar. Diýip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Şol bir wagtyň özünde Bugaýew ýurtda amala aşyryljak nagd däl hasaplaşyk üçin bank kartlaryny açyp bolýandygy barada ýurdun gazet jurnallaryna ýa-da sowda merkezlerinde, bank şahamçylarynda ýygyderli bildirişleriň ýerleşdirilýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä bu çäklendirme bilen bir hatarda adamlar elektron gapçyklara ýa-da web gapçyklara pul geçirmekde hem kynçylyklary baştan geçirýärler. Sebäbi ýurtda Western Union kompaniýasy arkaly halkara pul uratmak hyzmatlarynyň çäklendirilmegi bilen türkmenistanlylar daşary ýurtlarda okaýan çağlaryna pul geçirmek üçin WebMoney hyzmatlaryndan peýdalanyp başlapdylar. Meselem Türkmenistanyň daşynda okaýan studentleriň enatalary çağlaryny pul bilen üpçün etmek üçin türkmen bank kartlary arkaly web gapçyklara pul geçirýärdiler. Indi bu hyzmatlar hem yeterli däl diýip Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri ýazýar. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda türkmen banklary dollaryň nagd görnüşli resmi sowdasyny doly ýatyrdy. Munyň ideýany bankdan konvertasiýa edip bolýan ýa-da öz bank hasabyna salyp we ondan alyp bolýan daşary ýurt valyutasynyň muktary hem çäklendirildi. Mundan başga raýatlaryň daşary ýurtlardaky çağlaryna ýa-da howsarlaryna Western Union we MoneyGram arkaly uradyp bilýän pulunyň möçerini hem çäklendirme girdilip bu 1000 Amerikan dollary diýilip kesitlendi. Şeýle-de 2017-nji ýylyň dekabr aýynda türkmen banklaryna deşli Visa kartlaryndan günne daşary ýurt valyutasynda nagdlaşdyryp bolýan puluň möçeri hem 50 Amerikan dollaryna, nagd bolmadyk tölegleriň möçeri hem 100 Amerikan dollaryna çenli çäklendirildi. Emma soňky bir näçe hepdäniň dowamında daşary ýurtdaky türkmenistanylaryň bu kartlardan peýdalanmak mümkinçilikleriniň hem çäklendirilendigi we munyň netijesinde studentleriň käbiriniň çörek almada pulunyň ýokdugy barada Azatlyk radiosyna ýygyderli maglumatlar gelip gowşýar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bank we dollar çäklendirmeleri şeýle-de munyň raýatlara ýetirýän täsirleri barada häzirçe ýylat köpçüligini düşünürşär-de maglumat bermän gelýärler.